Onsoň Ziňkillewük eken. Hawa, onsoň neme-dä. Şol bir çartlaşdyraýaly toý diýip, garaş, garaş diýip alyp barýarmy şuna diňe garaş diýip. Hawa, hawa, hawa. Näme başarýar diýip sora-da. Hawa, ýigidiňiz onsoň näme kär edýär? Aý bu tüwelememi bi? Ha. Ýer depýä. Aý mal-gara seredýä. Pil alarym ýadyma düşenok meňa. Waý, Isa ýedi bilen o kennege ýedi mine gitjek. Goýsana öwrederis, öwrederis. Öwrener, näme öwrener? Mellege goýbersek bar çapara. Dogry aýdýaň. Onsoň ýene. Aý bu neme? Bu bi neme bejeri berýä. Traktora bejeri berýä bi. Aý goýsana men-ä bara tigir münüp göremok-a. Waý, tigire münüp göremok diýýär, eje mine Waý, gitjek. Goý öwrener. gyz, goý öwrederis, özümiz öwrederis. Traktorymyz bar-a, traktorymyz. Aý hawa özleri öwrener-de nesip bolsa. Hawa, ýene näme? Aý ol neme Siziň gyzyňyz näme kär edýär? Biziň gyzymyz-a Şu bir çörek ýapýa, şu bir çörek ýapýa. Şu çörekde bäş barmagynyň yzy bar. Men-ä çöregi dükandan alýan. Ana, çörek ýapyp bilenok-a. Men näme naharyň ýüzüne seredip oturaýynmy, aç. Dükandan bir ýerden alsa bolýa-da, dükandan alsa bolýa-da. Onsoň biziň gyzymyz-a Şu bir el bilen kir ýuwýa, el bilen kir ýuwýa, apbakja edip goýýa. El bilen kir ýuwanym ýadyma düşenok. Ana, ana, men-de garagäz bolup gezip ýörmelimi? Aý, sen näme arassa bol-ow, arassa bol. Gaýtjak-laý, gaýtjak-ow. Duraly, duraly. Onsoň Ýeme, bu oýny biziň kän. gyzymyz-a Şeýle bir öý süpürýä, şeýle bir sübseläp öý süpürýä. Tüweleme. Tekje edip goýýa. Men-ä elime suw salyp göremok. Ana, suw sypananok-a, reňkini bir bilýämi şol? Aý, dursana-how, bu tozan sowujy zadyň özi bar-a-how. Neme? Iş bolaýdyň-aý maňa walla. Neme zat, siziň bu gyzyňyzam garaş-garaş diýip, hawa, bu gözjagazyny oýnakladyp, samsygyny bulakladyp. Samsygyny? Ýok, Samsung telefonyny bulakladyp. Hä, telefonyna diýýän. Garaş diýip, ýöne garaş diýip ýödýär-de. Garaşmaýly bir. Bir özleri özleri bir görüşsün-de bir. Görüşsün, görüşsün. Goýsana kaka, nädýäň? Ýüzüni gör. Görüşmeni Görsün, enesi ýüzüni görsün, bar. Birje gezek gör. Gör entek ýüzüni bir gör. Waý, gör ýüzüni. Gerek. Kim gerek? Men Gülşat. Sen gerek waý kaka şu da bekleýänim şu şu barmaly diýýän. Wah men men aýtdym a o kakam bilmeýän zady barmy? A şu garaşýa diýýän de şu. Hawa şu gerek de. Indi garaş garaş diýip bunu köseme. Aý tüweleme. Nesipli güni bardyr. Waý bulara sapma düşüp bolaý. Waý kir ýuwulýaňyzmy? Waý ýuwýan. Öý süpürbilýäňizmi? Waý süpürýän. Çörek ýapýaňmy? Ýapýan. Menem mal-gara seretýän. Ana. Aý Aý tüweleme. bizem näme serpaý ýapýas nesip edenden. Hawa, toýlaryňyz toýlaşsyn. Ana goşa toý tutýas, toýumyza geliň adamlar. Sag Aý boluň. tüweleme tüweleme gutly bolsun. Hany ýörüň toýa basmaly. Onda biz toý bagşylar bilen gürleşiberelim. Ýeri gün çagyrybereýin. Ýör, bizem gutjagymyz. Düşegime, düşegime gördüňmi kaka?